Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hormatly radio dinleyijiler, mähriban doganlar, siz Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugünkü sanyny Gurban bayramyna gönükdirýär. Eýsem Dünya Türkmenleri gurbanlyklary nähili gutlaýa, nähili geçirýär, nähili belleýär. İlkinji myhmanymyz Owan sannaky Türkmenleriň Türkmen Şura adly geňeşiniň başlygynyň orunmasary Abdul Samat Kerim Harus ağamız. Abdul Samat Kerim Harus ağa, Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigine hoş geldiňiz. Sağ bolun, minnettar bolun. Kerim Harus ağa, gurbanlyklar kabul bolsun. Inhaşwat Gurban bayramy dowam edip dur, Owan sannaky Türkmenleriň arasynda. Dünya Türkmenlerine bir maglumat beräýseňiz, Owan sannaky Türkmenleriň arasynda Gurban bayramy nähili geçirilýär? Sözsüz ağam. Sağ bolun, minnettar Dünya Türkmenlerine. Aýratyn salamlar bolsun, Gurban bayramlary gutly bolsun. Owanistan Türkmenlerinin bayram günü ýagdaýlary şun bolýar her zamanda. Owal namazyn, Gurban namazyny okyp üýne gelenden soň gurbanlyk mallaryny goýýarlar, sadakat berýärler, bu 3 güne şeýle dowam berýär. Bu bayramda halklar iki hileli gurbanlyk berýärler. Gurbanlyk berişiniň nämesi toplanyp gurbanlyk berýärler. Meselem 10 üý, 5 üýler birigip gurbanlyk pişirip berýärler, çagyryp. Wakada her kim öz üýüne çagyryp berýärler. Oturýan obalary tark etýär. Meselem etrafdaky ýaşaýan türkmenleriň gurbanlyk pişirme ýagdaýlary başga bir türlü bolýar çaýardaky. Meselem nähil tapawut edýär? Kerim Harus ağa, şolar nähil tapawut edýär? Yani ular şäherdaky adamlar bolsanym her üý öze, her üýde ýaşaýan türkmenler öze alayda pişirip gurbanlyga çagyrýarlar. Yani bir gün gurbatyna çagyrýarlar, ertesi şorbatyna çagyrýarlar, bir gün gana barzak ýerlerine baryp gatnaşýarlar. Şöyle bir şäherdakileriniň ýagdaýy. Soň etrafdaky türkmenleriň ýagdaýlary bolsanym, olar her oba alayda meselen 10 üý birigip gurbanlyk pişirýärler bir ýerde, bir gadanda pişirýärler. Meselen bir kışlakda eger 300 üýli ýaşaýan bolsa, olar 3 güne taksim etýärler. Günde 3 gurbanlyk pişirip berýärler. Meselen 300 üý 9 gurbanlyga taksim etýärler da. Ertesine bir gurbanlyk berýär, günortana bir gurbanlyk berýärler we akşamyndan şam namazyny ortasynda bir gurbanlyk berýärler. Böyle hem bayram gutlugy beraber bolýar munda we hem şol pişirilýän göş, nan daýa bolman diýilýär. Etrafdaky türkmenler böyle bir rakam ýagdaýlar bar gurbanlyk bermek. Kerim Harus ağa, inňişi gurbanlyklarda mal soýup, nahar pişirip, sadak edip, adamlary çagyrmaň daşyna, gadymky gurbanlyklar ýaly şol gurbanlyklarda oglanyşok, ýaşlar ýa-da umuman halk birigip, awşamlaryna ýa günnüzler şol hani sallançak gurulyp, dürlü gadymy türkmen oýunlar, zatlaram oýnalýarmy ýa ol adatlaryny galymy galyp barýarmy? Nähili häzir Owan sannaky türkmenleriň arasynda? Indi şol bayram diýenler iki bayram umumyň gurbanlyk bayramynyň üstünde bizler gepleşip geçirip otyr. Bu gurbanlyk bayramynda dogry aýdanyň janaky bir öňden gelýän türkmenler oýunlar we sen gaýtýan zatlaryň meselem sallançak guram we heýl bayramlary göres bu narsalar bolýar-da. Hazır Owganystanyň ýagdaýy bir narsa otdan. Howpsuzlyk ýagdaýy bolan soň, ha? Hawa, mana bu ýagdaýlar bolmady sebäpli şu narsalar geçirilen ýok, toplantı köp bolup bilen ýok, üýşmelek. Onuň üçin kynçylyklar bar. Bolmasa dogry sallançak gurulýar, göres tutulýar, oglak çapylýar. Bayramlarda diýsen bolýan öýle göreslere her hilleri pişirip diýsen urur bolýarsa. Endi onuň üçin şu narsa bolup bilen ýok. Mäselen diýen dilläsinde eger bu rakam bir üýşmelek eden dilläsinde bir 5.000, 6.000, 10.000 adam toplanýarsa-da. Bu ýanak bilen 10.000 adam, 5.000 adam bir ýere toplansa, şoň üçin üýşmelege döwlet ijaza beren ýok. Ha, döwlet ruhsat beren ýok. Üýşmeleňe şol howpsuzlyk sebäpli, ha? Hawa, şöyle bir gepler bar. Owanistan türkmenleri tarapdan Dünya Türkmenler garyndaşlarymyzyň hemmesiniň bayramlary gutly bolsun, gurbanlyklary kabul bolsun. Mizde bolsa janlary sag, başlary dik, hemişe hagly bir diýsen hoş wagt paragatlyk ýaşasynlar. Wasem size gepleşige çagyram, üçin janyňyz sag bolsun, işleriniz üstün bolsun.
Gepleýär Azatlyk Radiosu inniki myhmanymyz Eýrandaky türkmen sähra türkmenläriniň jemgyýetçilik öňdewarjylaryndan Yusuf İşan Nurtagany. Yusuf aga Azatlyk Radiosynyň dünýä türkmenleri gepleşigine hoş geldiňiz we gurbanlyklaryňyz kabul gutly bolsun. Assalamu alaykum. Dünýäň ähli gününe ýaşap beren türkmen dogarlarym size hem doga salam etýäryn hem de şeýle bir mübarek gün diýmek Gurban bayramy gutly bolsun inşallah. Yusuf aga ine ýangy Owganstandaky Türkmen Şura diýip atlanýan Türkmen Geňeşiň başlygynyň orunmasary Abdulsamat Kerim Harus aga bilen guruldaş bolup hemmemiz dinledik. Häzir Owganstandaky howpsuzlyk ýagdaýy sebäpli türkmenler arasynda öňden gelýän gurbanlyklar geçirilip bolanokdydy. Eýsem türkmen sährada nähili geçirilýär gurbanlyklar? Yusuf aga bir maglumat beräseňiz. Bolar göresine döwletçiler ilk wada şeýle Owganstanda ýaşaýan türkmen oğullarymyz bilen ýerdini paýlaşýar, şeýle howpsuz ýagdaýlar bilen olar duçar bolup da ine şeýle gadymdan gelen gapdaşurlar, tutup bilen oklar bir gynançlyk bilen ýerdini paýlaşýar sende bulara. İnşallah Allah sabır bersin inşallah. Ýagtylary, dowaflykly ullary, urşylara gabat gelsinler inşallah. Onsoň berde İrandaky ýaşaýan türkmenler şu öňkü gelen gapdaşurlar bardyr. Çağalar üçin olakon bir goşo sallançaklar bar, goşogana sallançaklar bar, ulu agaçlardan dikilip onsoň çağalar ineleki dürli esbapla baslaryny ýyp şaýsetleri bilen ine goňşy golan öýlerlere ýakyn garnaşlara gidip de ine aýtlaryny gutlap, üýjülükler alyp ine aýt paýlaryny alyp şeýle şu gelen gapdaşlar bar ine çağalar üýşüp gijelerle kakmadyr. Ondan soň taňs etmedir şun ýaly folklorik oýunlar bar ineleki käýerlerde inelek bagşylara maýdyp ýa şaýyrlara goşýarlar. Ine bile hemme gapdaşlar tutulýar döwletçiler kim kesir. Şol dowam etýär. Sebäbi bir türkmenler şu Gurban aýy beter bolmak goýup goýy diýip ne toýlanmadan köp bolýar. Gurbanyň aýy ine gurbanlyk çalynýan günleri ýakyn günlerde hem toý tutulýar ine şu saatlar hem aýt gutlamalar ýakynrak ysyklyrak bir-birine hem görüşmek bayramyň täzelikleri bilen şu toýlar gutlamak ýaly şu gapdaşlar şu öňden gadymy gelşi ýaly biz Iranaky ýaşaýan türkmenleriň arasynda dowam tapdyr. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Dünýä türkmenleriniň gurbanlyklary nähili geçirýäni barasynda maglumat berýär. Söhbetdeşimiz Pakistandaky türkmenleriň wekili Serwer Nesen Şuwat Karaçy'da ýaşaýan türkmenleriň bir wekili. Gurban bayramy, gurbanlyklar Pakistandaky türkmenleriň arasynda nähili geçirilýär? Dünýäň beýleki ýerlerinde ýaşaýan dünýä türkmenleriniň tapawutly adatlar, edim mylymlar, zatlar bamy, nähili şular barada dünýä türkmenlerine maglumat berseň, Serwer Türkmen Karaçy'dan söz sende. Ben Serwer Türkmen Karaçy'da ýaşaýan, özüm türkmen we İslamabadda, Pişawurda we Haripurda ýaşaýan gurbanlyk bayramlarynyň barasynda dünýä türkmenlerine ýa maglumat berýär. Gördüňizleriň gurban bayramlarymyz Türkmenistanda we başga ýerlerde türkmenleriň geçirdiği bayram etýär, hoşluk etýär, gurban kesýär, onlar oturýar, ýani ýemlenýär, ýýär, içýär, gezýär, bir-birinizi hoşluk etýär. Bir-birimizin bayramlarımızı kutlap varıyor. Varım gelimiz 3 gün, 4 gün devam ediyor. Hala öz Türkmenliğimizi getirmedik. Tam Türkmen olup yaşıyor. Hem de günümüz güzeranımız dünya Türkmenleri gibi. Serwer, ine Gurban bayramy gelenne Pakistandaky Türkmenliň durmuşynda näme ütgeýär? Meselen bir daşary ýurtdan bir gelen wagty Türkmenliň arasynda bayramçylykdy näme dip bilýär? Näme ütgeýär? Daşary ýurtdan bir gelen bolsa, bizleriň bayramlarymyzy her mahallede, her köşede ya o bir 4-5 üy birleşip her gün gurbanlyk veriyor, homlar topluyor, başka kumlardan toplanıyor, Üzbekler geliyor, mesela Pakistan'dan özler geliyor. Nasıl bir hoşluk, bir toy yani tomaşı yani gemleşip oturuyoruz, emmekin işinden ruhsat oluyor. Nasıl bile oturup hoşluk yapıyoruz, yani belli oluyor bir bayram bolanı, oğlanlar taze elbiseler giyiyor, belli oluyor yani her türlü. Pakistan'da Türkmenler tarafından bütün dünya Türkmenlerine, özellikle Türkmenistan'da ağayınlarımıza, atayınlarımıza bayramlarını kutluyor. Hem ben yaşayan bayramlarınız mutlu olsun dünya Türkmenleri. Sağlıkta yaşayın. Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri.